velosipedist, yine velosipedist ya taraflanmadır. Hı. Yine bunun eta Nations Unies diye yani Birleşen Milletler Kuruması. Men hazır efirden çıkarın, son siz özünüz geçiriverin ki men bärde polisler bilen açık görün etmesem şu mesele boyunça bular uyuşup yankı Efir başladı. Bolýarlar, ýöne bunun hiç ýyl haky ýok. Men şunu düşündüm. Mana. Efir başladı. Yine hemme adamlar görkezýän suratlary Berdimuhammedowyň Terminator bolýany, Berdimuhammedowyň hemme kanunlaryň bolýany men görkezip otyrym. Hemmeler düşündürip otyrym. C'est bon? C'est bon? Pour remplir le formule. Et vous êtes resté avec moi jusqu'à la fin de ma discussion? Qu'est-ce que vous avez laissé? Le seul truc, c'est qu'on va vous demander de vraiment... Vous inquiétez pas, je vous promets, je suis votre collègue. Kadarıyla koy şu an belli olsun. Murat'ın şu meeting için gepleşe alıp barayan onu bir istiyat. Salam hemmenize. Kadir bugün bir Ceneva'dan bunlarla başlayar. Görüşünü diyalay Kadir ne Murat hem de Ceneva'da hem de piket geçiriyor. Öyle şu meetingin baş sonu yok mu piket geçiriyor. Bir Murat gepleşiğin devamında iyi liderli polislerle gepleşmeli olmağı mümkündür. Yani onu aramadan biz protest mitingimize başlayar. İlki bilen şu Murat Kadir geplemek mümkünçülüğü barka Murat'a söz verelim. Murat onu sen gıyskaça bize aydıp ver iyileşlemede. Kadir ne hili protest mitingi geçiriliyor? Sen nerede durursun? Kadir dedim men ertiden şun bardım polisa, ruhsuz almana. Şundan bir 3-4 gün ozal yazdım men yani meriya hekimlige problem yok dediler. Ondan polisa vardım, polisa meni nemeyi verdi. Hekimlige verdi. O yere vardım men yani ruhsuzunu aldım. Ruhsat gerek geldi diye koydum olsam. Şunun için men şöyle geldim. Pasolstvodan bir gelip gitti. Yani diplomatlardan yine şular ekstremizm, yine şular ne medyada hakkı yok zaten. Men o polisler geldi gittiydi. Hemme dağıdılar. Men polislere düşündürdüm. Men özüm security işleyen hakları sizden kovuyan. Kime jangatsanız şoň edin, men hakymma men şöyle durdum. Sorun o meriya jangatdy. Ondan bu yine başına jangatdy. Ya bu diplomat neme polis. Başlığı diýdi, özü dursun plakatlar aýdym. Men hem onda aýtdym, men özüm durdum, men populasyon mu bolýan? Men mesaj beripdiler o adamlara. Şoň üçin siz barlaň öz ýolbaşçyňyzy mümkin ol kanun bilýänlerler. Ondan ulusuna jangatdyr, ol diýdi, hakkı bar diýdi. Şoň üçin men bir hakym ýok, ne seredin? Şunu hazır yere koydum, seredin? Hakym ýok. Ýöne şunu kaçanda men galdyryp dursam, men hakymma. Plakat ýazdyk. Şoň üçin men şunu galdyryp durum, ine yere goýamak, yere goýmany hakym ýok. Bul kanunyň çetler şeýle, oňa hormat goýmaly, problem ýok. Ýöne diýjek bolýan adam ýangyja provokasiýa edip, ýani bir diplomat geldi, ýaş-ýaş turka eýnek giyin bolup, ýani mask giyin bolup, surada düşen bolup. Ine bizim daşymyzda ýene bir dur häzir ine, seredin. Girlenip dur ine. Olam neri? Ýöne bular öwrenişmeli. Türkmenistanyň opozisiýasy güýçlendi we gally. Biz Orta Aziýada demokratik ýolla ikinji ýerde barýar Kazakstandan soň. Biz bir ýylda iň soňky ýerden ikinji ýere galdyk. Şoň üçin hormatly watandaşlar, diktatora aňarda dursun. Biz kimmeler ýerine goýmaly. Şwýtsariýa bolsun, Türkmenistan bolsun tapagy ýok. Nire varsa biz kanunları hem talep etmeli hem olardan öz kanunlarını talep etmeli, olarda öwretmeli bilmesin. Şoň üçin hiç şartdan ortmalylar. Biz şeýdip Türkmenistanymyzy görkezýär we awraýyn galdyrýar. Ine häzir oturup gitdiler,
Neyse 8 adamdan Forestler onu başlanacak edip ırda bolup gittiler. Yine şeyler. Yine Berdi Muhammedov. Ular Terminator berdi Muhammedov. Ulan Urvan Uli. Ulan Aydın Sibel Sapedis. Hem yine bu tarafa ama Berdi Muhammedov. Biraz sağ tarafa tut. Avropada çok manifestasyon geçip durmalı. Şoň için yine berdi. Häzirlikçe arşyk yok. Yine yanımda. Bizim yine bütün dünya Guraman cemiyetçi Guraman öňünde yine şu proses geçip dur. Eýem şular diplomatik polisi eýem registrasiýa etdi. Şuraya proses gidip durunny. Eýem o diplomat ılgak gelip o ýerde nota bildirjek bolýar. Eýem ýanglandy. Eýem Birleşen Milletler Guramasynyň içine ýanglandy. Ýöne biz jurnalistlere ýanglatjak. Biz Türkmenistanyň hakları, Türkmenistan'ın hakları bozulýar, bütün dünya yaratmakta. Son için yine men häzirlikçe sizin bilen efirimizi neme diýen indi ýygnagy özüňiz alyp baryň, sag bolun men. Murat, gün 30 sekund wagt sarp et. Indi ştada men bir sora berjek bolýan illeşlemizin gowy düşünmek üçin. Näme üçin edil häzir biz şu mitingi, protest mitingini nemede geçirmeli etdik? Ženevada. Şu Ženeva barada hem şu maksady barada bir kagday. Ženevada häzir 47-nji sesiýe gidip dur, adam hukuklaryny goramak boýunça giňeş gidip dur. Şo ýerde Türkmenistan amma şo ýerde 50 döwlete golay döwletler var, döwletleriň ýolbaşçylary var, döwletleriň przedstawitelleri var, ministrler var. Şular bütün dünyada adam hukuklaryny bozulýanyny seredýärler. Yine hemişelik şular bir ikinci dereceli, üçüncü dereceli, dördüncü dereceli meseleleri teredip geçe ýöne Türkmenistan'ın bütün halkının hukuk bozulýanlygyny, Berdi Muhammedowyň hemme konstitusiýaň maddalaryny bozýanlygy bular bilen oklar, aydan oklar, hiç kim. Yine şunun için biz ýanglantyrmak üçin türkçülük dereceli meseleleri teretmeň uly mesele var Türkmenistan'da. Yine 2 milyona golay halk daşyna pasportsuz, dokumentsiz gelip gör. Şula adamlar çalt wagtda Ýewropada migrantlar, Ýewropada ýan gaçaklar bolar, Ýewropada problem döredörler diýip yine şul mesajy şoňa getirjek bolan. Doğru. Köp sag bol Murat, onu bir häzir nazaryna da geldi. Häzir men ýene de bir kaz aýdaýyn şu protest mitingi hakynda hem Murat'ın şol gadarly illeşler Murat Ženeva ýürüýte Fransiýadan bardy. Plakat götürüp şo taýda protest mitingini açmak hem şoňa başlanýar etmek üçin. Murat, köp sag bol şu halk üçin Türkmenistanyna geljekde demokratik döwletiň gurulmagy üçin adam hukuklarynyň Türkmenistanyna da hormatlanyp başlamak üçin edýän işleň üçin bir inni egerde sen häzir nemeden mitingden çykmaly bolaýsam biz özümüz onu dowam ederiz. Men sözi Zarina geçirem. Zarina salam, hoş geldin. Bana bir minut yine söz verin, kıyın görmeseňiz men bir bolýa aýt. Häzir Kasım Radyň ogluny, ýani geldim Rady, aktiv polis, dokumentler, düýükler diýip. Men miting gutoran soň baran dakansa saparyny çözüşen bolsadan problema ýok, biz kanun bolan ýok. Indi bular barlar bir wagt diýär. Seredin şu ýerde bir oturguç var. Seredin şoňa bu oturguçy. Görýärmi? Şu oturguçyň bir aýagy ýokdur. Aşağında da Berdi Muhammedov. Şoň bir aýagy döwüldi, Berdi Muhammedowyň ýykyldy aşağıda. Görşüňiz ýaly ýaňşyň aşağında, suwuň aşağında hana bardy. Ine şu surat, taryhy surat. Şunu bellek goýun. Ine Berdi Muhammedowyň oturguçy gaçdykçy. Ine bu haramzada ýykylýar boldy. Hormatly watandaşlar, hiç satyn gokmalyar. Bir ölüm, bir göreş. Şoň üçin Berdi Muhammedow ya başka diktatör tapawut ýok. Biz aýryp Türkmenistany azap, adalatly döwlete öwürmeli. Sag bolun, boldy. Bolýa, köp sag bol Murat. Inni şu Muratyň häzirki görkeden başlanıcı var. Gaty gowy başlanıcı, şu başlanıcı bir geljekde dowam etmeli. Yakın wagtda bir şeýle mitingi Stokholmda da geçirmek gözüňde tutýar. Nirede Türkmenler bar bolsa, şol ýerde, şol ýurtlarda şu Muratyň kyýaly batyrlyk bilen
şeyle başaracaklık bilen mitingleri gurnalayın. İnni bir kal Türkmenistan barada aytmaly bolsa doğrudan Türkmenistan dünyada adam hukuklarının en köp bolýan ýurdy, en bir ýöneköy elementar adam hukuklarının saklanmayan, hormatlanmayan ýurdy. Türkmenistan'ı neostalinistik yani feodal gatışıklı, feodal hukuksuzluk şeyle gödök adam hukuklarını dep bileyen döwlet guruluşu da feodal döwlet. Şoň bilen gatışan stalinistik rejim hüküm sürüyor Türkmenistan'na. Şol döwletiň ýyru geç ýykyljakdygyny biz hemmemizden bilýär, sebäbi hemme diktaturalar, hemme rejimler ýyru geç ýykylýarlar. İnni yönü yeni bir zady bellemeli gadarly illeşler, hatta şu içini gurçuýan bir pak boş agajam şu yıkılmalı. Emma verin bir yel öğütmese, bir güç gelip şonu yıkmasa, şu çüyrük agajam duruyandır yıllar boyu. Şon şünem şu çüyrük, Türkmenistan'daki çüyrük pak rejimin yıkılması için goy her bir Türkmen, her bir Türkmenistan'ı elinden gelenini etsin. Biz hemmemiz bir halk olup, bir millet olup, Türkmenistanlı halklar olup, adamlar olup şu görüşe kalksak, onlar şu içini gurçuyan çüyrük, başıçılık, başistik rejim hedimen yıkılar. Siz ine görüyerseniz Türkmenler daşarı yurtlarda eyyem dolu ayağa kaldılar. Ol bir yurtta Türkmenlerin görüşünü basıp yatırmak başarsa rejime beyleki yurtta gücüye. Yine de onu beyleki teade dören ocağı basıp yatırmak için rejim şonu güç tarif edip başlayan Neşvat Murad'ın gurrun versiyali öz içi ağlarını, ispiyonlarını, bir topar yal yağlarını, yarancanlarını kuşkurup o tarafa gücünü geçirenine eyyem başta basıp yatıran ocağı teadeden alıyor. Bir görüş şeyle de bolmalı. Şoň üçin biz Türkmenistan'a ýagty geleceğin hatyratına gelin gadarly illeşler hemmemiz bilelikde ine şu muradyň edişi ýaly başarjanylyk bilen garadan gaýtmadlyk bilen görüşelim. Inni häzir Zarina geldi, Zarina'dan haýyş edildi, şu gepleşigi alyp barmak. Zarina eger siz taýin bolsaňyz, onda men gepleşigi alyp barmagy şuňky Ženewadan gurnulan Murat Gurwanowyň, yani DVT-niň Demokratik Watan Türkmenistan hereketiniň, halk hereketiniň hem-de giňeşiň agdasy Murat Gurwanowyň gurnamagyny Ženewadan geçirilen Zoom protestini alyp barmak üçin men Zarina Ataýewa söz berýär. Zarina onu söz eden. Это идиот, который объявил на весь мир, что... Sağ olun, söz vereniz için. Зарина, bir minut Murat Birdat diyecek oluyor. Murat aydı ver. Катается на велосипеде, запрещает черные машины в Туркменистане, запрещает всем все. Он захватил власть, он захватил правительство, он захватил законодательную власть, он захватил все официально. Нарушил все законы. Этот человек глубится над народом и устраивает фашизм своего народа. Вот он. Посмотрите, какой он. Запомните его. Его зовут Берды Мухаммедов, президент Туркменистана. Вот, познакомьтесь. Вы теперь будете часто его видеть, он будет часто здесь находиться. Он любит быть общественным, известным человеком, потому что он диктатор. Вот в Северной Корее есть, мы на втором месте по диктатуре. Он загнал свой народ до той степени, что больше 70% безработица, 60% населения выехало как трудовые мигранты, и он им не пробивает паспорта. Они как люди без гражданства, без документов находятся за рубежом. Bolya. Murat, onu biz sözü Zarina geçirýäs. Zarina alyp barsyn. Häzir geldi. Zarina biziň aramyzda otur. Zarina onu alyp bar özüň gepleşigi, protest mitingini. Sağ ol Akbol Sapar. Alyp baranyňyz üçin, söz bereniňiz üçin hemmeňize salam. Ilki bilen häzir ben özümi tanıştyraýyn. Men Zarina Ataýewa. DVT opozisiýasynyň aýal gyýlar guramasynyň aktivistkasy. Häzir men ara Türkmenistanyňky bolup duran zatlanmazy aktivistlanmada bereýin, sözü aýdyp bersinler. Häzir aýna bar, şu dadymyzyň içinde aýna söz berýän. Целого народа, трагедия целого народа не отстоят. Там фашизм идет полный.
Это фашист. Burada diqqətini tutmalı, qadarlı illəşlər, bir Zoom mitingine qatnaşanlar, biz gitbeşigi yankı protest mitingine devam eden vaxtımızda Murat öz yanına gelen şu Jenevada yaşayan adamlara bizim şunki geçiren mitingimiz hakkında hem özünün neyme sebepten hedir şu nemen halkara kurumasının önünde durumunun hakkında düşündürüşler ya siz son gurrunu bizim gitbeşigi arkasında eşlersiniz. Yani bir seviye adayı. Devam ediyor. Мы стали самым... O aynen men söz verdim, aynen. Söz sözden aydı bilersiniz Türkmenistan'ın içindeki bolup geçip oturan zatları. Bor sağ olun. Hazır Murat Kurbanç bir zatlara aydı otur. И он не продлевает им паспорта. Ничего не продлевает. Он запрещает им приезжать обратно, закрыл дороги. Люди не знают, как поехать домой. Он за продление паспортов берет $3500 с каждого человека. Şimdi men bir kağıt tercüme edip aydıp vereyim. Şu an Murat Jeneva'da özünün protest mitingini geçirip duran yerine yanına gelen nemelere, adamlara gıyfası düşündürüşürüye neyme sebepten şu plakadı eline taklap duran hakkında. Ol edilhedir bir fakta etti. Olum yanlışmasam şu geçen nemen yankı iyun ayının değişini Türkmenistan'da Berdim Muhammedov'un gol çeken bir kanunuyla bağlanışıklı. Şu kanuna layıklıkta Hedardaşar yurtlarda pasportunun mühleti geçen Türkmenlere 22 yılın apreline çenli şol mühlet doldurulmalı. Ama yurt tutulayan Türkmenler nirede yurt tutularan ilişkanalar, konsulluklar, Türkmenistan'ın konsullukları yok. Bir de intek aşavattan resmi görkezme gelenok deyip cevap veriyorlar. Ama eğer de şotada 3.000 ya olmasa $3.500 төлese, Kavriyadalarda $5.000 төлese, onu şol yurt tutan adamın pasportuna, mühletini uzoldayan mühür koyulup veriliyor. Murat Hadir şu Jeneva'daki nemelere, adamlara şol zatlar hakkında birkaça gurrun veriyor. Ona devam ediyorum Zarina. Zarina söz veren için sağ ol. Men şunu diyecek olayan, biz kən qarıştık. Mitinglerimizi ettik, hükümete kən yüzlendik, talaplarımızı ayttık. Yine hiçbir şu talaplarımız yerine getirilmedi. Şunun için hazır biz şu proteste yola koyduk. Bu protestlerin izam üzülmeyen, men şuradan Türkmen halkını yüzlenmek isteyen. Şu onların tek hazır halka ayağa kalsa gücü yetiye yöne. Şunu diyecek olayan, size karşı hiçbir şekilde ne yara ne bir zat ullanıp biliyorlar. Şunun için hazır onlar Türkmen halkı değil mi korkuzmak bilen yol alıyorlar. Ne edip korkuzuyorlar? Öz pikirin aydanda yok sen pikirin iş devlete karşı deyip içeri atıyorlar, içeri türme atıyorlar. Yöne şunu diyecek olayan da bizim halk hazır indin de göz açılıp oturuyor. İndin de kavir zatlara bilip oturuyorlar. Seyav biz olarak institutsiyana yavaş yavaş aydı oturuyoruz. Yine öz haklarını aydıp beri oturuyoruz. Yine neyme hakları var, neyme hakları yok. Yine Türkmenistan devletinin neyme hakkı, şu Türkmenistan halkının sözünü dinlemeye hakkı olanlığı yöne, sözünü kesmeyene hakkı yok olanlığını anlat, aydıp beri oturuyoruz da. Şu Murat Kurbanç doğru etti ya şu bizim şu yeke öz fikirlerimizi aytmalı şu çıkıp nerede olayan olsanız, nerede yaşayan olsanız tapaudu yok. İslam daşar yurtta, İslam Türkmenistan'ın içinde de şu küçük videolar edip bize iyi verin. Şu biz halka sesimizi duyurmalı. Halk azıcık olsa indi azıcık gözünü açmalı. Haçan açan şu gulçuluğa boyun olup gelmeli, yaşamalı bizde. Şu gulçuluğun çakı var. En prostoy şu pasportlar meselesinde de gelecek olayanlara hazır pasport vermeni qadağan ediptirler. Yani qadağanam zakonlu değil, öz aralarında. Kim pul verse şuna $3.000-4.000 şol geçiye pasportunu alıp, dahi özler samolyota mindiriyemiş. Şu biletini alıp. Kim vermese Türkmenistan'ın içinde şu gulçuluğa devam etmeli. Bunlar yal gitse men berdan aydayın hazır Türkmen halkına da hem menzem daşar yurda çıkarsınız. Bizim Türkmenistan'ın içinde neyem bolya? Dine garılar gururlar galiya.
Bütün Türkmenistan'ın geleceği sizin elinizde. Hazır şu Türkmenistan'ın içindeki halkını yüzleneyenler. Bütün geleceğimiz sizin elinizde. Şu öz devletimizin, vatanımızın hemmesi şu sizin elinizde. Ne açı ceviz olup, ne açı ağzı bir olsak, şonça öne gideriz biz. Yöne her kim şol milli hoopsuzluktan, şu polisiyadan korkup otursa, biz hiçbir yere barmayız. O hazır şu görüşte hazır, конечно, kıyınçılığın bolya, içi yöne bunların hemmesem geçici. Hemme zadının zamanı var, vakti var. O şunaydık yaşak olyanda. Türkmen halkım korkma, indi dıyızından dıyız çökmeyene hayır diyelim. Ayağa kalalım de. Sesimizi hem eşitsinler. Hiç Zarina bolya men aytacaklarım şudu. Yine bir zat neme olsa yine söz alırım sizden. Ova, berers ayna söz. Spasiba. Haqiqi vatanın içinde bolup geçen zatlar hiç bir vatan programması onu görkötmeýär. Her tüýslük prezidentin Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň halkyna edýän genosidini vatan habarlar görkötmeýär. Lewap vilayetinde näçe zatlar ýumurlyp adamlar üýsiz galdy. Şagalar enatasyz galdy, yetim galdy. Şoňa hiç il uzatmaýar. Nirde bu prezidentin gözü? Nirde bu hak hukuk diýilýän zat? Nire terediýär prezident? Gaçyp halky 2,5 milyon halk galdy. 2,5 milyon ama daşary ýerlerde gulçylykda, hammalçylykda gedip berler. Ene töwele Murat Kurbanow Ženewa gidipdir. Biz üçin, halk üçin edýän hereketleri, protestleri. Biz hem şonu gollaýas. Sag bolun. Men häzir ýene de sözü Mr. Kaşpirovska berýän. Mr. Kaşpirovski sizem öz pikiriňizi aýdyn. Salamu aleykum hormatly vatandaşlar. Söz bereniňiz üçin köp sag bolun. Men Uştaýdy yurtdaşynda işläp ýören öz türkmen vatandaşlarymyza ýüzlenjek bolýan. Görüşmekden gorkýaňyz bolýar, düşünýän yurtda maşgalaňyza basyş edilýär. O her hili problemalar ýüze çykar. Gelin adekvatny deňeşdirmäni başarala. Ýaşap ýören ýurduňyz bilen Türkmenistanyň sistemasyny deňeşdirele. Haýsy döwletde bar para berip işe girmek, vizatka berip, bolýar vizatka berip işe girin. Häzir şuňal sistema bar, işe gireninde iksan arza yazmaly. İşe girenliğin barada, çislosunu koyman öz haýyşyň boýunça işten çıkmak barada. Haýsy döwletde bar, şoňal göz görtele kanun bozulýan ýurtçy döwlet bar diýip aýdyň maňa. Eger bar bolsa, biz haçana çelli göz yummaly. Ondan başga tragediýalar bolupdyr, tebii bekbakçylyklar bolupdyr. Başka döwletlerde derru şoňa ayağa galyp kömek etdi öz halkyna. Bizinkiden hemşe edilýär, derru hukuk goraýjy edaralary göterýärler, internet yapýarlar, informasiýa çykmasyn diýip şonuň ugrunda göreşýärler. Öýsiz galanlara öý bererler, çöreksiz galanlara çörek bererler diýen düşünje absolutny ýok. Diňe göreşmeli informasiýa çykmasyn, yer ýüzü bilmesin bizim hakyky ýüzümizi diýip şonuň ugrunda hereket etýärler. Haçana çelli dymmaly biz. Haçana çelli dymp ýörejek bir Berdimuhammedow şuňal sistema düzüpdir diýip şoň sistemasyna boyun bolup ýöremelimi biz? Haýsy döwletde bar? Ýaşap oturan döwletiňiz bilen deňeşdirip görüň. Türkmenistan ne derecede, ýaşap oturan döwletiňiz ne derecede? İşsizlik üçin pa bezrabotitsa diýip beýleki ýurtlarda pul berilýär. Bizde ýok onuň zat. İş üçinçiligi ýok. İş üçinçiligi bolmasa döwlet katastrofa gelýär. Ekonomiski krizise düşýär. Ol iskustyny döredilen krizis aňyrsynda vizatka almak üçin näçe defitsit sazdawat edilse, şonça vizatka bilen halk yetjek bolup pul çıkarmalı bolýar. Ýöriýte gurnalan duzak bol. Biz hem düşüp ýör şu duzaga. Hormatly türkmen halkymyz, pikirleneli şu zatlara. Ýöne bir deňeşdirip göreli logika tarapdan. Ondan soň hereket edele. Haýsy haçan çelli dymyp oturjak. Gayrat edin, ayaklanaly indi, hereket etmeli wagtymyz geldi. Dymyp otursak oturarız, 30 ýyl oturduk, ýene 30 ýyl oturarız. Wagt geçip dur. Yurt gününden çöküp otur. Gayrat edin, ayağa galyň. Haýy sizlerden. Zarina gelince aýdyp boldum men sözümü.
Sağ ol Mr. Kashprovski. Häzir sözi biz Akwel Sapar wa Akwel Sapar sizden bir aýdyň häzir. Ondan eýlekilere bereriz. Akwel Sapar söz sizden. Eşitdim. Köp sağ olun Zarina. Men gysgaça aýtsam Türkmenistan ýaly häzir dünýäde şeýle adam hukuklaryny baskılayan, öz halkyny äsgermeýän, öz halkynyň ähli hak hukuklaryny depleýän başga bir ikinji bir ýurt ýok. Köplenç biz öňkü Sowet döwrüne dogran, Sowet döwrüne okap bilim alan adamlar, Sowet döwrüne Türkmenistan'ın garaşsyzlygy üçin görüşen adamlar, Türkmenistan'daky ýagdaýy köplenç şu öňkü Sowet respublikalary bilen deňeýär. Bilmek üçin öz ýagdaýymyzy. Biz nirede şuň Türkmenistan'ın yerleşen yeri dünýä kartasyna adamlar cemiyetinde nirede. Şonu bilmek üçin şu beýleki 14 san respublika bilen deňeşdirende Türkmenistan'ın yerleşen yeri iň soňky, iň izaky yer bolup çykýar. Menin 3 tane Baltika respublikasy hakkında aýdyp oturjak ya. Latvia, Litva hem Estonia olar iň öňde barjy respublikalardy Sowet döwründe. Olar SSR ýykylan wagtyna birinjiden SSR'in ýykylyp özleriniň garaşsyzlyk almak üçin iň gujurly göreşen halklar hem döwletler boldy. Olar şu SSR ýykylan wagtyna da Ýewropa nimetini vektoryny saýlap aldylar, öz üçin demokratik vektor saýlap aldylar. Şeýdibem olar tiz wagtda Ýewropa Birleşiginiň agzasy boldular, soňra NATO'ň agzasy boldular. Inni biz Latviýadan, Litwadan hem Estoniýadan goý birini gatydaş ekendiýerler. Ötüş nimämiz boýunça. Ýogsa belli bir derejede SSR'e girýän respublikalaryň hemmesinde de cemiyetçilik özüşi ada kendine deňeşdirirlik aradaşlykdadyr. Ýagny şol wagtlarda birin degişip aýdyşymyz ýaly hemme Sowet respublikalary demokratiýadan şol bir aradaşlykda durýardy, ýani şol bir uzaklykda durýardy. Emma 30 ýyl geçen soň ýagdaý nähili. Inni Türkmenistan ahirem Niýazowyň hem Berdimuhammedowyň başlanmagyna orta asyryň garankylygyna çümdi. Ýani öňe gitmekden geçen aýtyp ýyla gaýdyldy. Näçe ýyllyk ýyla gaýdyldy. Beýleki respublikalar, ýani 3 Baltika respublikasy eýem Ýewropa derejesine ýetdi. Aýlyk meselesinde de, günlük meselesinde de. Mysal üçin Estoniýada aylık ortaça aylık $2000 diýilýär-de. Şonun pes aylyk alýan känler otayda. Ýoksam Estoniýada gadam ýok, neftem ýok, başga minerallar çykan ýok. Diňe nämen hasabyna adamlara hak hukuk berdiler. Adamlaryň hemmesiniň kellesiniň giýje işlemek üçin hem özüni eklep bilmek üçin start mümkinçiliklerini deňeşdirdiler. Hem kanunyň üstünlüğini boyuna aldylar. Ýani konstitusiýadan hem Cinayet Kodeksinin ýokarda hiç kim ýok Estoniýada, Latviýada, Litvada. Emma Türkmenistan'da nähili? Türkmenistan'da hamana konstitusiýa bar, hamana köp partiýalylygyň, söz azatlygyň, medbot azatlygyň mümkin, ýani ýol berilýär konstitusiýa boýunça. Emma konstitusiýany birinji bozýan kim? Prezident. Onuň şoň gidlinlikde şoň ähli çykyşlaryny ýazyp berip oturan döwleti dolandyryp oturan şoň arkasyndan Hramow, Jadan hem de ýene bir sana adam bar, bakym olaňan bir adan çykarjak, gizlenip möýýaly işläp oturan türkmen gul etmek üçin. Şol adamlar hemmesi konstitusiýadan ýokarda. Elbetde olar ýokarda bolsa, Berdimuhammedowyň klanam ýokaryp geçýär. Bundan bir görýär. Berdimuhammedowyň yegenleri, daýdalary hemmesi bulan konstitusiýadan hem Cinayet Kodeksinden ýokarda. Olar türlü cinayetler edenlerine de hiç bir tut prokuratura olan karşısına çare görüp bilenok. Ine Türkmenistan'ın gelip yeten garanky çuňlugy şeýle. Inni bu ýagdaý bizim hemmemden görýäs. Ýöne, diňe görenim yeterlik däl. Biz häzir guramaçylykly syýasy göreşe galykmaly. Guramaçylykly syýasy göreşe galykyp şu göreşiň ebeteýini öwrenmesek, täärlerini, usullaryny öwrenip öz hak hukukumuzy almasak, ýadyňyzda saklan. Inni dünýä bizine gelip Türkmene adatlygyny, hukugyny alyp berjek hiç bir döwletem ýok, hiç bir adamam ýok. Muny biz diňe bileleşip almaly. Hiç kimden aýratyn umyd etmeýän. Mysal üçin aýdylany şu taýda daşalykda plany otyr. Şol Berdimuhammedow arkaýyn söýüp bilýär. Diýmek biz şoň arkasynda bokulyp erti bagta ýeter diýip şoňa inanma. Egerde siz özüňiz her bir türkmen hereket etmeseňiz, öz geljekki azatlygyňyz üçin Türkmenistan'da adam şekilli
döwletin gurulmasy üçin azap etmeseňiz, her bir ýitgilere, horluklara kaýyl gelmeseňiz, biz hiç açan azaplyga yetip bilmez. Elbette bunu eşitmek köp adamlara ağır degendir. Onun hem üçin o taýda daşar ýurtlarda siz gürleýäňiz, miting geçirýäňiz, eger bize azaplyk getirip bilmejek bolsaňyz, biz size görüşüp bilmeňiz üçin ýagdaý göredýäs, mümkinçilik göredýäs. Murat şu wagt Türkmeniň her bir türkmeniň öz hukugyny talap edip bilmek üçin ýaşyň aşagyny Jenewada bir özü plakat götürtdi. Bir özü dünýä jemgyýetçiligine Türkmenistanda bolýan ýagdaýy paş edýär. Emma şeýle görüşüň 10-dan birini, 100-den birini edip bilen adamam dek oturmalydyr. Her kim, her bir türkmen, her gün öz geljek azatlygy üçin azap etmeli, görüşmeli. Diňe şeýle bolanyna biz öz bagtly geljegimize yetip biler. Sag bolun, ümsert dinleýäniz üçin onu zaryna ýene-de beýleki ýyleşlemede gepleşip söýdi geçirip bilersin. Hawa, aqwal sapar, hakyky. Hak aýdýan. Halkyň özü galmaly. Hiç bir döwletden gelip el uzatjak bize ýokdur. Halkyň özü galmasa, halk galmasa, şuça oturdukça oturars. Hemme zatlaryňda goşulýan aýdan sözleriňde. Häzir aýna diýdi, bir kagda aýtmaly sözüm bar diýdi, aýdyp geçden onaň eýlekilere bereýin. Bor Zarina. Aýdy ber aýna. Yarım aýdyp geçdim. Yine şu Türkmen halkını yüzlenmek isteyen, benim de ne devletin ulularına, ne de başkalarına, ne devletin şu prezidenti, bizim saylamadık prezidentimiz olup oturan Berdimuhamedova, onlardan hiç gelip peyda yok. Şunu diyecek olan da Türkmen halkıma, yine şu patlamada, Çarjo'da ölen adamların başsağlığı dileyen derden, şu ölen yitenin başı sağ olsun, arkasında kalanları da Allah'tan sabır dileyen. Yine şol... Hormatly vatandaşlar, bana söz verseniz, men az bir diyecek adım var. Bor. Onu ayna geçirelim söýdük atlan. Aýdy ber Murat. Men eşitýänmi? Eşitýäs. Eredin häzir ine şu ýerde miting geçirip oturup Kakımradyň ogulyny geldim rady akitdiler. Polisler gelip bir tane Türkmenistan diplomaty gelip bizi surata düşürüp barıp aýtdy, ine şol ekstremist, terörist beýle bir ýöne adamlar geldi, ýa-ni polisler ketip polis geldi, biz düşündirdik. Birinji olar bizi aýryjak boldular, ine soňra biz düşündirdik kanunlaryny, olar bizi goýdular. Geldim rady akitdiler şu dokumentler boýunça. Häzir miting tutarsaň men gidip onu azad ederim, kömek ederim azad etmegine. Ýa-ni goýmar onu. Ýöne gynansak da beýerde de Türkmen diplomatlary Berdimuhamedowyň tarapyny tutýar. Haçan biz Berdimuhamedow diktator, terrorist diýsek, onu işleyen hökümetde işleyen bir topar diplomatlar şol pasportny Karol, pasportny bizning Karol Raşid Meredow bilen korrupsiýa edip pasportlaryň üstüne pul gazanýan adamlar olaryň soňusuna badyr, ýagdymyzdan çykarmadylar. Şoň üçin şu diplomatlar rejimi hem gollap, hem saklak edýärler. Bular rejim gerek ýa bu şu rejimiň arkaly jat kalyp korrupsiýa edip bizim halkymyzy gynýarlar. Ýöne şonda da yine bular tanalyk adam. Biz bir halk, biz 5 milyon goly halk. Şoň üçin bizim 10%'ymyz galan ýagdaýynda. Onun 3% bize gerek. 100-120 adam biz şu meseleni çözýäs bakansa. Şoň üçin hiç saatdan gorkmaly, kim molaýtyn öz kanun talap etmeli, kim molaýtyn garşysynda diktatormy, polismi, Şwitsariýa, Türkiýe tapawy ýok. Biz kanunlarymyzy beýja etmeli, hiç kime elletmeli. Ne şu ýaly. Ayna dowam ediber onu. Dowam et aýna. Şu Murat Kurban için goşulýan maydanlaryny действительно da şunça adam ine aýtýarlar da köpsini siz daşary ýurtda ýaşaýaňyz, indi şuna aýdyp geçesim gelýär. Daşary ýurtda ýaşaýaňyz, siziň därdak ýaly durmuşuňyz ýok. Aňyr şu Türkmenistanda kynçylyk bar, ine biz agzymyzy açsak bizi alyp gitýärler, basyş edýärler diýip de.
O şonu diyecek olan bir adam basış eder. Seyahat siz yeke çıkyanız. Şu bir ağız olup çıkmalı. Nira çıksanız hem, nira jalıp etseniz hem, neymiş arz şikayetiniz bağ olsa da toplanmalı siz ucu. Şunyal bir olmalı da toplanıp bir ağız olmalı. Bir yumruk olmalı bizde. Bütün velayet olup bir yumruk. Yine sizin komşularınız vardır. Azine şol Çarjö'deki öyün patlamasını aydıp geçecek olanda. Şu hiç mi de onun kardeşiniz yok. Talep etmeli şonu çıkıp önüne gidin şol yumrulan cayın önüne. Haklarınızı talep edin. Sizin öyünüz gitti, canınız gitti. Ölüleriniz var. 38 adam öldürdü hazır şu yerde. Даже kendirim 38'den sağlı bir blok öy düştü de, yarıldı. O nemeden boluyor şu zatlar? Sebebi işlen yok. Hazır ne şu gaz patlaması nemeden oluyor? O neme etsame şu kontrolü yok. Dom правлениялар hazır işlen yok. İşlese adam dine pul bilen işleyeler. Şu pulu versen gelip kontrol ediyorlar. Pul vermesem kontrol eden oklar. Geliyorlar köpseni işini açanok. Ne için açanok? Sebep halkın pulu yok tölemene. Şonam da şu gazı tölemene pulu yok. Şunun için avtoremontlu işler edilen ok. Şunu diyecek olayan da şu hazır şu Levap'taki öz ildeşlenmeden aydasın geliyor da. Şol oyun önüne gidin şu yıkılan oyun önüne. Gidin aydın dertlerinizi. Çağırın şu aydın şu velayetin nemesi gelene çenli biz gidecek şu yerden ayrılacak geldiğin. Al gitsinler onu her sutka yatırırlar. Eğer siz öz haklarınızı talep edeceğiniz anırda. Siz diyeniz o Berdi Muhammedov gitsin post ayrılsın deyip. Sizin öz arzı şikayetleriniz. Onun için hiç kimin size bir zat türme atmanı ya bir zat işlemeni dosya açma hakkı yok. Öz haklarınızı gidin şu oyun önüne. Öz nemelerinizi talep edin. Çağırın şu velayet hakimliğinden adamları. Indi ne mi olacak bizim halimiz deyip bir soran şolara. Şu apı tupan oldu. Şu Levap halkı imsim oturdu. Indi öyler yumrulup başladı. Başınızı yıkılıp başladı. Yeni imsim oturursunuz siz. Bizim derden elimizden gelenimize ait ya sizi yol görkeziyaz. Yine şeydin beydin deyip de salsalar Türkmenistan'ın içine gidip bilsek biz bir yerden gıyırım oturmayız demeden YouTube'lardan. Gönü var karşısına çıkıyız da fikrimizi ama edip biliyiz. Seha bizim korkacak zadımız yok. Seha biz bir kanunçuluk edemiz yok. Biz bir yerden öz halk hukukumuzu talep edip oturuyoruz. Ene Murat Kurbanç gitti. Öz hak hukuklarını Türkmenistan'ın şu bizim halkımızın hak hukuklarını talep edip oturuyor. Şuna aydık geçecek olan Zarina. Ortan riyakası. Ova aynen. Birinin öy yumurluşumat. Kıyamet günü gongşudan niye? Bolya şolan öy yumurlupdur. Gaftalnaki jaylar. Näme üçin şolar üýüşüp gidip häkimiýetiň öňüne arza şikayet eden oklar. Üýüşüp baryp. Şoňa bir hatça kömek etseler biz berden elimizden gelen edip otur. Şolary biz gallyrmak üçin, şolary özüne anamyny öýdetmek üçin, özüne bolan wara watanyna bolan söýgüsini, şagatynyň gelejegi üçin. Hatça bu şoň üçin wara galsadylar. Ne jaýymyz yumurly diýbem, agzyny açyp oturmak gerek däl. Halk galmaly, gitmeli bir haýtsa häkimiýetiň öňüne barmaly. Bir giden çağalar ama ölüp ýatyr, bir giden çağalar ama yitip ýatyr. Ene atalar näme üçin şoň üçin ýygynak edip garanyň öňüne baranoklar. Näme üçin mollimler şonu aýdanok, şonu gallyranok. Häkimiýete teresen sen häkimiýet hiç adam etmez. 30 ýyllap hiç adam etmedi. Ýene etmez. Halk galmasa nerden etsin? Halk haçap galmaly. Biri-birine ananyp, biri-biriniň arkasynda durup. Kıyamet günü gongşudan diýileni gözüne görkezmeli şo taýda. Bize düşünmeýäs, bärdin biz hereket edip otur. Şo rejimi aýyrjak bolup. Gurbangul Berdi Muhammedowyň nirde bir biderek rejimi özü üçin döreden rejimini biz aýyrjak bolýar halk üçin däl o rejim. Dine özü üçin, tohum üçin, maşgalas üçin döretdi ony. Kanunam şonýala. Kanunam şeýle. Hiç bir zady adama kanunun täsiri ýok.
Diňe özü üçin tohumlar ulanýar o kanunam. Şonuň üçin häzir men Leyla Muzafferowa söz bereýin. Leyla Muzafferowa sizem bir näçe ýyldan bäri ýurt terkeýlemäge mejbur etdiler. Sizem şonu aýdyp berseňiz, näme sebäpden mejburlykda çykyp gaýtdyňyz? Nähili rejiminiň barlygyny, Berdimuhammedowyň ideýen pyssypyjurlyklaryny hiç bir telewizorlarda, hiç bir watan habarlaryna aýdanak, şoň üçin halk öz pikirlerini aýtsyn. Salam vatandaşlar. İlke Murat Kurbanova sağ olsun aýdýan, şu protesti geçirip dur. Hem de Türkmen halkyna da yüzlenmek isleyen şeydip hemmemiz hak hukukumuz üçün göreşsek yurtta ütkeşik bolup bilýär. Şoň üçin hemmeňizden haýyş edýän azrak canlanyň men düşünmeyen näme indi bolmaly, bundan beter näme bolmaly, şoňa adamlar ayağa kalsın. Merekeler cenazasız geçirilýär Türkmenistanda. Yollar yapık, adamlar cenazasyny alıp bilmeýär. Toylar, surat koyup toylar geçirilýär, gelin giýowsuz. Ondan ziyat näme apatçylyk gerek men düşünüp bilem o halkym. Türkmen halkyna yüzlenýän. Çıkın ayağa kalın, hak hukukunuzu talap edin. Bizem berden yurdun daşından elimizden gelen ediyes yönesiz canlanmasanız bu zatların kən peydası deyip bilmeye. Yöne biz yine de elimizden geleni edip protestler geçirip sesimizi duyduracak bolup hareket ediyes. Sizden hem hayiş birazrak hareketlenin. Biz de berden goldarız. Sizi hukukunuzu talap edin. Zarina men kän gürlep bilmän. Bolýar, tolgunýan. Hemmeňizin aýdanyňyza goşulýan, biraz söz baýlygym ýetmeýän üçin. Şoňa men hemmeňizi podдерживать edýän. Ören gowaýtdyň. Näşde Zarina kimil bilelikde alyp barýarsa şu protest. Men aýça kolýanlaryň köp sawal gaty gowaýtdyň. Täbi inni şundan beter ýene näme garaşýaňyz, ýene näme ýerletip bolmaly? Siziň galmaňyz üçin, öz hak hukukuňyzy talap etmeňiz üçin. Ýa-ni aňyrdan Taliban gelip Berdimuhammedowyň ýanyna ýene-de bir sellesini ýylan kömürek ýalyp bir Taliban oturup şoň bilen dolandyryp başlanyny ondan galjakmyzy? Ondan giç bolar. Berdimuhammedow diýen adam, Hram Jadan diýen adam, Talibanlar bilen bile ezer türkmeni gerek bolsa. Şunu ýadyňyzda saklaň. Talibanlar eýem Türkmenistanyň granisyna ýakyn geldiler. Käbir maglumatlara görä eýem granis bolan kontrolyna owan tarapy. Ýöne bir zady belläp goýun. Berdimuhammedowyň rejimi, Hram Jadanyň rejimi kim bilen şeytan bilen birleşip ezmelen bolsa türkmeni ezerem soýaram. Ýene näçe ýyl şolar ýaşasalar, şonça ýyl türkmeni ezip on zadyny, malyny, mülküni ogurlap ýaşarlar. Şoň üçin hökman galpmaly. Adamlar, siz başga bir ýerden özüňizi bir altyn tabaga salyp bagty getirip bererine garaşmaň. Bagty biziň hemmämiz bilelikde, kulli türkmen üçin bilelikde galanmaly. Inni şu wagt seredin özüňiz ünslerin Murat ýadyr ýagşyň aşagyna Jenewada plakat götürüp siziň bagtyňyz üçin dur. Ýolhan Muradyň özi Hudaýa şükür inni şu daşary ýurtda Türkmenistanyň iki elini, iki barmağını burnuna sokup gelip hiç zat alıp gaýtman, hiç bir baýlyk çıkarman daşary ýurtda Fransada özüne öý alınıp özüne bir adam şekilde aýaw üstüne galmagy başaran adam. Ya men Türkmenistanyň şunkun hiç ýeri tamad adam ýok. Menim Türkmenistanyň diňe malkym bilen iki tomly bilen, hemen bir ortografik sözlük bilen, hemen bir toy edemizde, Oğuzhana bilen toy edemizde gaýnym pahyryň beren bir ýün saça bilen çykyp gaýdan adam. Emma gelip men şu taýda Hudaýa şükür iki gatly jaý alınıp, iş tapynyp, özüme iş edinip, oň üstüne de neşriyat açyp baryp tas 20 ýyl bäri türkmen gadagan edilen türkmen ýazgylarynyň, ölüp bitip giden türkmen ýazgylarynyň kitaplaryny mut çykaryp berip oturýar. Şeýle ýagdaýda biziň bir lokan Türkmenistanyň bir tamad adamymyz ýok. Biziň etçek bolýan adamymyz şo ýerimizde galan garyp halkymyzyň öz hak hukukyna eýe bolmagy. Biziň külli türkmenimiziň şu beýleklerden ýyra galyp aýak astyna galman
bir adam şekilli, beýleki halklar ýaly bir adam şekilli ýaşamanyň, adam şekilli döwletiniň bolmanyň tarapdary biz. Şoň üçin göreşýär. Biz özümiz üçin näme? Biz bilelikde külli türkmeniň baty üçin göreşýär. Siz hem şol göreşden çetde durmaň. Diňe hemme adam goşulanyny biz şu göreşde ýeňiş adam biler. Indi gelin öz illeşlemizin käbiriniň pikirlerini dinläliň. Häzir men görýän soň gelip goşully Röwşen Musa gelip goşully birin nimämede Bayram Allaliýew var, onha Nuru var. Gelin bulara da gedegine söz bereliň. Röwşen sen öz pikirini aýt, öz sözlerini aýt, ilki ondan kemkemden beýleki täze gelen illeşlemede de söz berer. Assalamu alaykum. Hemmeňize sag bolun. Gülsapar aga söz bereniňiz üçin. Men türkmen halkyna ýüzlenjek bolýan. Şol 5-inde, 6-sında Çarjöy'de tragediya oldu. Bir cay partlaması yüze çıktı. Şonda bir neçe adamlar helak oldu. Men gynanjym bildirýän. Birinciden, ikinciden aýtjagladım. Şol texnogen katastrofa ýaly şunýaly partlamalar, tragediýalar günde gün aşa bolup dur. Sebebi göskoni şunun sebebi diktatör rejimi. Sebebi şol rejim diňe bir adama hyzmat etmek üçin gurnulan. Halkyň, adamlaryň bähbedi üçin dälden diňe bir şol diktatöryň kanagatlandyrmak üçin hem işler edilýär adamlar üçin şonýaly asnonoy üpçünet edilecek howpsuzlygyny üpçünet edip oklar. Şol sebäpden şonýaly tragediýalar ýygydan bolup dur. Emma hemmesi habar beren ok. Çarjöyde indi habar geldi. Birinciden näme etmeli? Şol jaýyň näme ýaşaýjylary kaziýete, häkimetde baryp arz etsinler. Köpçüliklerin kompensasiýa talap etmeli. O sebebi göskoni döwletiň, hökümetiň günäsi şu ýerde hemmesi baryp şol izgiderli talap etmeli kompensasiýa. Kaziýete, hökümete arz etmeli. İkinciden, üçüncüden açıkladım. Öňüni almak üçin belki jaýlardan şonýal howp ýagdaýdadyr. Öňüni almak üçin arz edinler etmeli idaralaryny. Ve şu göreşmen dowam etmeli. Bolýa sag bolun, men aýtjagym şol. Köp sag bol Röwşen, onu Zarina eger garşy bolmasaň, ýene-de illeşlemizden soňky gelenlerden Nuru var. Nuru senem onu öz pikirini aýt illeşlemede. Häzir göni efir gidip dur, sen bilýänsiň, göni efirde biz goý her adamyň ştaýdaky daşarutlarda ýaşaýan hem göreşip ýören türkmeniniň sesi biziň öz illeşlemede Türkmenistana baryp ýetsin. Onu söz nimeden, Nurudan. Aýdyr Nuru. Salam, heýdi watandaşlar, heýdi illeşler hemmeňizde. Murat Kurbanow söýlemesi köp sag bolun. Ženewada alyp barýan işiňiz üçin, protest mitingiňiz üçin gören minnetdar. Görüşüňiz ýaly her kim men näme edip bilýän diýip durmalar. Bir adamam bolsa, ýeki bir zatlary edip bilýändiň örkezýär bu zatlar. Bir wurdan edip bolýandyň örkezýär. Onun başga da ýaňa kinna şol lewapda bolan partlama sebäpli gynanşyň bildirýän lewaply illeşdirmede şol hojolukda yitki çeken başkalaryň başsaglygy dileýän hemmesine yaralılar we osollarda şifa dileýän Allahjan şular ýaly betwaçylyklar inňe bolmasyn diýär her gün dilebe diýär ýöne gynansaň şol betwaçylyklar dowam edip gidýär. Nha henizem ýollaryň ýapyklygy ýene şol betwaçylygy dowam etdirip otýar. Näçe wagtlary diňe Türkmenistan hökümeti gynansaň ýollaryň ýapyklygyny Wiçilik raýatlary Türkmenistanyň raýatlaryny eýe çykman koronavirus ödem ýok diýmegine garamazdan şonda da ýollar ýapyp saklap otýar.
eger koronavirus yok bolsa nämesinden gorkýar, nämesinden çekinýär. Ondan aşary eger koronavirus yok bolsa onda näme üçin 20 gün karantin edip sen onu karantin döwrüni edýän afer onu. Şoň üçin sen birleşler alyp bilýän. Yani bu gynansaga minni koronavirus pandemiýasyny her köp hökümetler öz siyasi bähbitler üçin ulanyp başladylar. Şonu ulanyp şonuň aşagyndan öz etmek isleýän maksadyna ýetýärler. Ine şu açy ýollaryň ýapyklygy 1,5 ýyl berse seretseňiz köp maşgalalaryň dargamagyna getirdi. Maşgalalaryň içinde agdarlyklar, ruhy taýdan çökkünlikler ýaşap duran döwründe gynansaga mina häzirem sentýabryň 1-ne çenli reisleriň ýapyklygyny duýdurdy. Bu näme maksat bilen edýär? Diýmek bunyň indi maksady Türkmenistan hökümetine özüniň diňe özüni alat edýänleri. Yani halky däl-de öz şahsy bähbidini, wezipesini, dowamlygyny alat edýänini görkezýär. Şonuň üçin indi watandaşlar bu zatlar görürçi wagt bolly, düşünürçi wagt bolly mukadip pikir edýän. Her kim öz netije çykarsyn, bolmasa kösenç dowam eder. Näkäwat ýolly köçede Türkiýe döwletinde gawat gelýär soraýas. Näçe wagt boldy diýär solun 4 ýyl boldy, 5 ýyl boldy. Maşgalan näme diýär diýsem, wagt ýollar açysa gitjekle bolun elimden gelýän zat ýok diýär. Diýmek her kimde biýalat, her kimde şo dert, hemmemizde derdimiz bir. Ýöne şu derdimiz bir bolmagyna garamazdan birleşip bilen bol. Diýmek intiham etmeli işler var, edilmeli işler var. Şonuň üçin watandaşlar gaýrat edeliň. Ola şekli hüküm yok, yıkılsa havarım yok etmeliyim, aylanyp dolanyp şol şartlyk hemmemizde de gelýär wagt gelende. Şonuň üçin çuň kuň ýagdaýyň bu bolanydy, ýagdaý pestlere kömek etmeligini her kim bilsin, ýanynda durmak, eýinleşdik bermek, bu zatlar köp meselelerini çözýän duýgular. Şonuň üçin Namrat agasyda ruhy bolly bermek üçin geldik. Köp sag bolun, minnetdar Ženewada alyp barýan işleň üçin. Sağ ol Nuri, o aýtdyň. Hemme zadyňa da goşulýas bilen. Häzir bizim ene de wagtymyz bir azajyk azyrak. Şoň üçin sözü men häzir özüm gürläp oturmaýyn, her gürläniň arasynda girip durmaýyna. Iň soňuna jemlenişikde menem öz aýtmaly sözlerim bar. Häzir Serdar Atanepes ogla söz berýär. Serdar Atanepes ogly, söz sizden. Mikrofonuňyz ýapyk. Bolýa Serdar Atanepes ogly gelýänçe maşa söz berýär. Maşa şumat biziň efirimizde. Maşa gürläp bilersiňiz. Mikrofonuňyz ýapyk. Kigidiňkä. Здравствуйте, уважаемые туркменистанцы. Я тоже хочу включить свою лепту в этой борьбе. Вы знаете, мы живем в таком государстве, которое закрыто на 100 замков. Туда нельзя въехать и выехать. Насчет паспортов, насчет этих я уже не говорю, что консульство даже не хочет даже слышать об этом. Я хочу призвать всех наших туркменистанцев, чтобы они боролись за свою свободу. Мы тоже не будем так в стране стоять. Мы просто обязаны это сделать. Потом, много чего хочу сказать, да, сейчас в голову ничего не лезет. Ну, мы поддерживаем Мурат Кулычевич тоже. Ему сейчас там тоже тяжело, и нам тоже, мы будем с ним. Ой. В общем, короткое Зарина, я так волнуюсь, что в голову ничего не лезет, но мы должны добиться успехов в этой трудной борьбе. Haqiqi. Hemmemiz den görüşmeli. Den görüşmesem bolmaýaşdaýdy. Serdar Atanepes oğluna, Serdar Atanepes oğluna. Meni eşitýärmi? Mümkin bolsa häzir Murada ýene de bir minutçuk söýleýän. Murat arasynda nimetsin bize Murat eşitýärmi bizi? Murat sen bizi eşitýärmi? Eger Murat eşitse arasynda peýdalanylyň, olan bir arasynda Murat gürlese özü häzir mikrofonu açyp gürlär, şonda biz oturaýar. Bayram Aliýewa
Bayram Aliyev, şoňa da söz berelim. Barakan şumat. Bizim Bayram Allaliyev. Allaliyev gelip durawa. Assalamu alaikum vatandaşlar, yaşlılar. Murada köp sağ olsun, yaşın içinde hava şartlarına qaramazdan Türkmenin derdini, yani ganayan yarasını dünya yüzüne görkezmek ve ansa adam değil, käbir adamlar fikir ediyor, siz näme etdiňiz, näme başardığınız diýen bir psikologiýa taýdan bir ýalňyş sorag berip näme diýerler-de, bulan başaracak adamyň miwetini boş görür, sonra näme görür, şonu başarlamagy gradaq oturanlar özüňiz utanmasaňyz bar, bize bir şol döwletiň watandaş hökümini, şol döwletiň bir nesili hökümini yüzümüz utançly ýagdaýda bolmaly geljekde çağrılanmadyň öňünde bir utançly ýagdaýda bolmaly bir geljek üçin näme iş etdiňiz diýilen ýagdaýda bu soraw nesip bolsa öz çağrılanmamız bizden sorar. Ýene 5 ýyl geçer, 10 ýyl geçer, döwür ýitger. O sistem gidermi, çüýrep aşagy bir betonu çüýren uly bina meňzeýär-de, men öz görüşüm. Men täze ony Türkmen aýdýar, galan üstüne dur diýär-de. Ya arabasy jygylady diýär. Şol ýaly nemede dur bu ýöne muny näde pikçany bilen o kalkam şol ýaly ýa bir bolur. Men hiç wagt halkdan umydym üzerine adam däl, nesip bolsa halk şeýle bir aýaga galar, şuň üçin özüne görkezlen zulmyň özüne çektirilen eziýetiň hasaň şeýle bir sorar girmäne deşik tapmandyr. Men şoňa anýan. Her wagtdan anýan şoňa. Halkdan umydym omydym. On soň görerler näme çäre görüljekler. Yani halk bu neçenni ayak astyna salyp mertebesini gymmatlat mertebe namys şoňa çen degdiler-de. Yani halk dilini diýişini gysyp gezip görýän şeýle bir ayagalar halk öňünde durwam bilmez akan fiil ýaly. Nesip bolsa onlarym görür sağlyk bilen abray bilen hemmemiz birlikde ýurduň içine de barar, ojamyzy saçagymyza da oşar. Nesip bolsa Allah nesip etse hemmelat gowalar. Bu öz-özünden boljak zat. Her kimin edip bilýän işi bar, her kimin başarýan işi bar. Onun için bu ulu yük bu. Ulu yükü her kim gidecek bir gradından götürse anzatlaş gider nesip bolsa. Olam şöyle boljagym görünýär. Yani üstünlük kazanılmaz, çiğde çekmen ya da çiğde de çeker kıyınçılığım görür. Muradaga sağ olsun ýaşyň aşagyna yine biri garın aşagyna çıkar. Hormatly vatandaşlar, bana söz berseňiz. Bayram bağışlap bir Murada söz bereli arasynda. Murat söz senden. Yine men batareýam tutap bar ya, batareýamy öçürädir, öçmäke. Yine şul plakaty ýere goýmak bolanok, одиночный piket bolanna sen ya özüňde götürmeli ya da götürüp durmaly plakatlar. Plakatlary ýanky goýmany yemen ýere goýmany afişaş hakyň ýok. Ine şoň üçin şu plakat ýere goýdum, polisler gelermi käti. Sebäbi şol kakyna şu balçyň oğlundy geldim rada alyp gitdiler dokument boýunça. Men häzir 7 batareýam gutoronna gidip şonu gözlemeli bolýan. Polislary çağıryp bary diýildi. Ine şonuň üçin men ýene 10 minutdan efirden çykyp giden. Siz protestinizi edberin, men soğutup telefonum öçer batareýa. Şoň üçin hemmäňe taňar ýakdym. Protest bir bäde edip durmaly Jenewada. Ýalňyja men götürüp görkezemde aýnadan teledýärler hemmeti. İkinji etajda ýygnak gidip duran ekeni aýnadan teledýärler. Olar içindäki bizim protest edýänimiz. Polisler aýtdylary, diplomatlar aýtdy, hemme registrasiýa edildi. Türkmenistan protest diye Berdimuhammedowa garşy. Ine şuraya protest edilmezde onu şular öz sorawlaryna Türkmenistanyň ýagdaýyny ýanky aral maslahatlaşarlar. Men häzir ofitsialna bulara hat beren. Bizim dakladymyz DVT toporunyň adynyň dakladyny beren. Allamradaga da ine hatlar taýýarlap otyr, netip bolsa taýýar bolany
Biz Pakistan'la Gençin adına, Demokratik Gençin adına miyverir hatları Türkmenistan'la hemme kanun bozulyanlar, yani yollar, samolyotlar, pasportlar, internet, adam hukuku bozulyanlar hemmesini beyan et, yani bunları iyi verir. Gençin adına. Şoň üçin ine şu ýaly aksy edip durmaly. Men ýa-da Ýewropalary çagyrýan. Razışeňe gerek gel. Men meriýada bardym şu, polislara da bardym şu, gürleşdim. Ine geldiler tek sanzy geldi. Maňa akly öwretjek boldy. Men akylly däl ýöne protestin hemme zady öwrendim. Öýleri bilen ok bärde bu ýaly protest etgörün ýok. Yani Türkmenistandan iki diplomat Türkmen buluru aydan soň ılgap ýöler. Men bunu düşündürdüm. Men hakymma ýek özüm ýa-ni afişaj etmäne. Ýok sen ýek özüň dur diýe. Ýöne afişiň bolmasyn diýe-de. O diýmek näme? Men mesajy berip bilemok. Men ýek özüm duranym bilen men pasajer bolýan, beýlek turistler ýaly bolýan. Men düşündürdüm. Ýok horkutna jaň edip, onsoň düşünje ruhsat berdiler. Men ora aýtdym, ruhsat beriň, bermeň maňa tapawut ýok. Men berdi. Biziň ýedinsi nokudymyz bütün dünýäde biz adam hukukly, adam hukukyn gorayan Birleşen Milletler Guramasynyň geňeşine aýtyp biljek nokudymyz şul. Şunam siz bize ruhsat bermeseňiz, onda sinem diktaturyň tarapyndan onda biz elimizde ýara galmaly bolýar diýip men bulary düşündürdüm. Şoň üçin Ýewropada ýaşaýan adamlar haýyş edýän viza gerekkä, Ženewada koronavirus ýok, gelip bolýar, razışeňe almalyar, şu plakat alýanda, durýanda, video edýäňde protest edýän. YouTube goýýan. Näçe köp adam bilse, şonça bütün dünýä galyp başlar. Diňe türkmenlerde. Ine biziň borçlarymyz bol Ýewropada ýaşaýan adamlara. Şunuň bilen men siziň bilen hoşlaşýan, hormatly watandaşlar, protestiňiz dowam edin. Menim öz ýolumda dowam edin. Sag bolun. Köp sag bol Murat. Şu halk üçin, Türkmenistanyň geljegi üçin çekýän azaplyň hökman ýerine düşer. Ol öňünden belli. Onu Zarina yine de bir protest mitingini devam edelim. Ana bizim aramızda başkan Muraly adı bilen çıkış edýän oglan otur. Muraly eger bar bolsaň onu söz senden aýdy ber. Var mı Muraly? Muraly bardy, ýangam ses bermedi. Mikrofon ýapyp bolmagy. Belki başlan. Aýdy ber onu. Minnettar ähliňize, esasan hem Türkmenistan halkymyza, конечно же, хотелось бы передать месседж иностранным государствам на русском языке, ýöne muny etjekler makul görmedik bir hilany. Biz türkmençe gürläri bizim üçin Muradaga orsça gürlätdi, biz onu goldaýas problema däl. Ýene kim halk üçin hereket edýän bolsa, goldaýas. Как бывший сотрудник полиции, нам olsa Ganimet 11-12 yılına geçti de şu edarada pagonun içinde. Diyecek kolyanım şu evinin pagonunu işgärlerim dok bizar özü söyleyeceğim. Dine cemlenişip o ağır söylemeli bolanı şu. Bizim birimizi kuşacak yok. Herkim özü kuşamalı. Da cemlenişmeli. Dine öňe Türkmenistanlar sağ bolun başlatdy oturjaklar. Bolýa, onu Zarina kime söz berjek bolsam, geçer sözü aýalyzlary ýolundan ýa-ni. Akbol sapar özüňiz bereberin sözü. Men hazır. Başga kim bar? Bizde her söz berilmedik. Ýene kim bar? Özü belki ses çıkarar, elini aldyrar, özüniň bardygyny aýtsyn. Ýene kim bardygyny bilmeýän, hani. Kim var yine gürleme? Yine biri var, Raimova diye. Ya onu Raimova, söz senden onu aýdy ber. Salat Raimova bir ayalda olmaz öyle. Çıkarmı gürlermi bulan bellilerle. Eger gürlejek bolsa, gürlemejek bolsa onu elbette öz şerdiýär. Onu Zarina, häzir söz sen özüň bir zat aýt, nämeler aýtjak bolsaň öz pikirini halka ýetir. Onyança belki yine bir gürlejek çıkar. Hawa. Men häzir öz pikirimi aýtsam. Halk oturdy şu güneçenne Akbol saparagy. Yine bundan beýlegem dymyp otursa bundan gowy bolmaz da bundan beter güne düşer.
Häzir halky galdyrmak üçin özüne bolan anamyny ödemeli ilki bilen. Özüne bolan güýjüne dayanmaly. Hiç kimin güýjüne dayanmaly. Özüne bolan anamyň güýjüň, özüne bolan näme diýilýär? Dostoýnstwaňy, başlar mertebeňi, watana bolan süýgüňi, nähile süýýän çagaňy, nähil öz çagaň goraýaňa, şol ýaly watanyň üçin göreşmeli. Watanyň üçin göreşmeseň bular depemizden basar oturar bizim. Şu neçenden bassalar, çagalan hak hukugyny ip başladylar. Çagajyklar bizim gelecek nesilimiz, çagalar ösüp bize gollog berip, şu gün bize çagalar gollog bermek. Bizim ene atamydan wagtyny şular ýaly protezler geçirip, şular ýaly hereketler eden bolsa biz şu gün ýaşamazdyk. Indi biz hem häzir şu gün gollap çagalamyzyň geljegi üçin protezlere çykyp häkimiýetiň öňüne baryp, pasolstwo bolan öňüne baryp, garany bolan öňüne baryp hak hukumumuz talap etmesek, bizim hem çağamız yenem 30 ýyldan ýene şu gün bizim ýaşan günimiz ýaşar. Bulun biri gitse, bir häzir genosit Türkmenistanyň prezidenti Gurbany Gulyny aýyrdyk diýeli, ýene on tohum mara. Ýzyna geler oturar. Murat Gurbanow häzir şuma Jenewada çykyş edýär. Biz bir azajyk giýjirek bilip, ýoksa bize podýerşik edip barardyk ýanyna. Indi nesip bolsa bu çykyşlamyzyň dowam bolup durar. Häzir bäri Şweýçarýa Stokholmada geler. Ak bolsa paraga siziň bilenem hemmemizden üýşüp protez geçirer bärde bizem. Şu güýji ýetmedik adamlara biz güýç berer ýaly. Daşyn näkiller, için näkillere kömek eder. İçin näkiller şoňa baloda otur. Balota batyp otur. Öz-özünden galyp bilmeýär, daşyn näkiller bir azajyk el uzadyp çekmese. Şolara güýç gowat berip, şolaň kellesini içine üýt götdüler. Ulan gorku bilen bara 30 ýyllap içine doldurdular. Indi şu 30 ýyl gorkuýyny bir günde aýryp bilmeýärdi. Şonuň üçin ýuwaş-ýuwaşdan şolara aýdylan zatlaram şolar alyp götürüp etsediler öz hak hukuklary üçin. Biz hem häzir şolaň hak hukuky üçin goraýar. Hak hukuky üçin göreşýär. Öz hak hukumymyz üçin hem göreşýär, öz watanymyz üçin. Näme üçin biz Ýewropa ýurtlaryna hammalçylyk etmeli? Bir küýser ýurdumyz, küýser barasymyz gelýär, barp bilemiz o. Ýol ýapyk diýär. Bugun näl, ertirden asly. Hiç kim barp bilen o. Şu gün eçenni baran adamam ýitirýärler. Näme sebäpden öz türkmeniň özüňe kuşgurýar. Meniň aýtjak zatlarym şumat şu gyýtgarajy gaýdy, sebäbi häzir aýdyp başlasam, bizim wagtymyzam geçer, emmemiz aýtmaly goýmaly zatlarymyzdır jemleýişdi. Murat Gurbanow da sag bolsun aýdýan ören minnetler, şular ýaly güýçli çykyş edip, zat edip, bizem şonu gollaýar. Şular ýaly Jenewada ýagyşyň aşagyna plakatlar götürüp, şular ýaly zatlary bize öňe itişlik edip, ýol görkezden üçin, uruq duran üçin sag bolsun aýdýar. Doğru. Meniň sözüm şol. Köp sag bol Zarina, bu aýdanda atlan elbetde bizim iýleşlemimiň gulagyna hem ýüregine ýeter diýip umyt edýär. Şu taýda görüşiňiz ýaly adamlar gadyrly iýleşler bir edip bolmaz ýaly bir zat ýok. Kimde kim eger menini inden eýle gul bolup ýaşamak islemok, men öz ýurdumda adam şekilli grajdanin hükmünde mertebem saklap ýaşamak isleýän, men mertebem gaýdyp berin diýip çykyş edip bilse, onu hem öz hak hukugyny talap edip bilse, şol öz hak hukugyny talap edenine goňşusynyň bütün köçetiniň beýleki ähli türkmeniniň hukugyny talap etdigi bolýar. Sebäbi bugün bir türkmen öz hak hukugyny talap edip bilse, erteki bunun ikinci türkmen, üçüncü türkmen, 10-njy, 1000-njy türkmen şonu görürler. Adamlar elbette bir-birinin ruhy görürler hem kuwat alýar. Eger de şol öz hak hukugyny talap edýän adamlar birleşip bilse, ne bizim şu daşary ýurtlarda erişimiz ýaly Demokratik Watan Türkmenistan ya Erkin Türkmenistan radyosu ya beýlekini onlarça guramalar wada. Şol guramalar ýaly özara birleşip öz sesini çykaryp bilse, onu görüş hasam tiz gidýär. Şol görüşiň netijesinde de inşallah hökman Türkmenistan azat bolar, Türkmen halky azat bolar. Şunu hemişe bir de Erkin Türkmenistan radyosuna soralar gelýär. Siz daşary ýurtda oturup diýä
O taydan bir de nime diýäňiz, şu göreşek bolsaňyz ýurdun içine gelin diýerler-de. Gaderly ýerleşler, biz ýurdun içinde öňkän ýyllap göreşdik. Şu aýplamany bir de ýüklejek bolanyňyzda birazjyk pikirlenin, adalatly bolun. Biz şu taýda sizin ýene talaňyzyň wagtyna aýaga galmanlygy üçin soňunda ýurtdan soňky demmizde çykyp gaýtmaly boldyk. Eger adamlar köpçülik galan bolsa biz ýurtdan çyksak geldik. Biz özümiz üçin artykmaç iýlen ýaşaýyş ýa durmuş talap etmedik. Biz şu halk üçin ähli hukuklar talap etdik. Ýöne gynansaňam beýlek halklar galanmagy türkmenler ýetişmedi, oýanyp, düşünip ýetişmedi. Soňam giç boldy. Sebäbi diktatura soň ornaşdy. Yaranjanlara, paraforlara dayanıp, dürlü doğrudan aýtsan nejih adamlara dayanıp, berdim nime Niyazov ilki başistik diktatura kurdy, şol başistik diktaturanyň Berdim Muhammedov miras aldy ödüne de onu öňküden hem çuňlaşdyrdy halkyň gulçulugyny. Indi şu gulçuluk häzir ine Zarina da aýtdy, beýleki ýyllaşmeden çykyş edenlerine aýtdylar. 30 ýyl bäri dowam edýär. Eger de halk agdyny ýumyp otursa, öz mertebesi üçin göreşmese, hak hukuky üçin göreşmese, adamlar ýene 30 ýylam durar. Ýene 100 ýylam durar. Ýene bir gedek şunu gaýtalap aýdýan. Gelip Türkmeni başga bir ýerden azad etjek ýok. Onu Awdy Kuly Pahiram çaý jennetde bolsun aýdyp geçdi. Türkmen öz mertebesini öz talap etmese, öz döwletini özü ele almasa, inni orsam, parsam, hiç kim gelip Türkmeni azatlyga çykarmaz. Şoň üçin näçe kyn bolsaňyz, näçe gorksaňyz göreşiň. Gorkun ýöne göreşiň. Belki gorkmaja adam ýokdur şu dünýäde. Hemme kişiň jany jan. Şu oturan adamlarym demirden nä? Ýöne gorksaňyz göreşiň. Hakyky. Ine şoň hawa şuň kun onu näme? Ne Murat bilen hemmemize görüldü görkezip şuň ýekiji özi ýagyşyň astyny Jenewada şol nemen halkara sessiýasynyň işinin dowam edýän wagtyny Türkmeniň sesini ýetirdi. Şu taýda Türkmenistanyň halkyň hukuklarynyň bozulýanlygyny halkara jemgyýetçiligine ýetirdi. Şoň üçin biz hemmemiz Murat Gurbanowa minnetdarlyk bildirýäs. Şol inisiativany biz dowam etmeli. Murat bilen bir eýem gürleşdik. Inniki edek şol protest çykyşy Stockholmda geçiriljek. Şoň üçin şol Stockholmda şol çykyşyň geçiriljek, protest mitinginiň geçiriljek buny elan edilenine kim gelip bilse Stockholm'a gelin. Belki bize Stockholmda öz plakatlarymyzy ýerde goýup gapdanyny durmaga hukuk almak başardylar. Onu görüyoruz. Eğer hukuk bir taýda da berilmese, ýany ýok, onu bir Edil Muradyň şuň kun Jenewada göterip durýaly, şu plakatlar biz hem elimizde göterip durarys. Ben bir zat aýdyp geçesim gelýär-de. Ine şol Türkmenistanda häzir biz çykyş etýäs, aýtýas da aktivist olarak. Ine Türkmen halky ayağa galyn diýip de, şu Türkmenistanda şonu başgaça aýtýarlar. Ine şol daşary ýurtdakylar hemmesem terrorist, ekstremist. Ine Türkmenistanyň içini gana bulacak bolýarlar. Türkmenistany ine eýletjek, beýle betjek bolýarlar. Ine daşary ýurtdaky adamlar gelip bära ine öz nemesini gurjak bolýar diýip de. Men şu arada aýdyp geçjek bolýar. Haça bizim gepleşigimiz bilen nemesem ýok, ýöne şunu diýjek bolýar. Biz hemmemiz normal adamlar. Türkmenistan vatandaşları, biz hiç kili gruppirovkada ya ekstremistki, terroristический gruppirovkada dälbiz. Biz normal, sizin ya Türkmenistan'ın halkı biz. O şon diýjek bolýandy, biz hiç kimin ine kanunları ine siz düşünüp görüň da, o täze kanunlar geldi. Ine şu biz şu nemeni yıktık. Şu diktatoru. Son täze kanunlar hemme zat ütkiye Türkmenistan'da. O pikir edip görün, arkayn ya daşary ýurda çykyp gidip bilýäňiz. Arkayn ine больница baranyňyzda polностью ine siz больница gel, eliňize spisik berýärler, git alıp gel. Şo zatlar bolmaýar hiçbiram. Arkayn çağlaryňyz görüp bilýäňiz, şu ýaşullara da ýüzlenýän şol bizim öz ejelerimize, kakalarymyza şonu häzirine daşary ýurtdakylaryň Türkmenistany böljek bolup ýör öyle. Bizim öyle bir niyetimiz yok. Türkmenistany bölmek ya bir zat başına gelsin. Biz şu Türkmenistanyň erkinligi,
asudalığı için görüşüyoruz. Türkmenistan öz halkımız normal şu Türkmenistan'ın içinde gowu yaşasın diye görüşüyoruz. Yine Murat Kurbançım одиночный pikete çıktı şu Ceneva'da. Biz hemmemiz sizin için görüşüyoruz. Bizim derdi öz çıkarlarımız hem yok. Ben size açık aydayım da. Hiç geli ya bize anırdan pul verip duran hem yok. Biz öz yüreğimizden gelen ses bilen çıkış ettiyiz. Halkımız için görüşüyoruz. Sizin hem bir golduğunuz gerek şu yerde de. Aziz Türkmenistan halkımda. Azıcık bir sesimiz duyun. Azıcık destek olun. Kanyeş sizi içeride gıyın hazır. Yine her kim gıra çekilip otursa da biz hiçbir neme var bilmeyiz. Bir yıllar boyunca biz çıkar aydarız. Sizin azıcık harekete geçmeniz gerek ya. Sağ olun söz vereniz için. Sağ ol. Onu Zarina, eğer karşı olmasanız onu şunun bilen bir protest mitingimizi cemleyelim. Häzir menem ara Akbal Sapar ağa menem häzir bir aýtmaly soňky jemleýjim. Şonu ýa aýtjakdym-da bara şo tolgulansam ýadymdan çykdy. Men häzir şunu diýjek boldum. Ne prokuratura ýüzlenme, haýyş bilen söýülen ogam edilen ogam prokuratura, polisiýa, MHM, migrasiýa, Kadiyet, Adalet ministrligi şolan hemmesinden haýyş edýäsdir. Sizem şu Türkmen halkyň bir parçasy. Sizem şu Türkmen halky goramana size buyruk berildi. Şu buyrugam siz yerine yetirmejek bolsaňyz, näme üçin siz öz ornuňyzda oturýarsyňyz? Sizin hem geljek çağalaryňyz şu güne düşse, şolar ýalak günni ýaşatmak islemeýän bolsaňyz, onda şu gün şu halka el uzadyp kömek berin. Bir kezzabyň gepine gidip siz halky kösemäň. Bu Berdi Muhammedow diýilen adam saýlanmadyk, seçilmedik bir prezident. Öz ornuny özü saýlatda geldi. Sizin inni hemmäňiz şunu dilleşip, el baglaşyp bilelikde ýene bir gada gaýtalaýan prokuratura, polisiýa işgärleri, MHM işgärleri, migrasiýa gullugy, Kadiyet, Azatlyk ministrligi, Adalet ministrligi siz şu Türkmen halka el uzatmaly. Şular ýalak bolup duran zady göz yummaly däl. Hiç eli. Her welaýatda nähili bolup geçen zatlar siz göz almaly. Bir adamy goramaly, siz bütün Türkmenistany goramaly. Bütün Türkmen raýatyny goramaly. Şonuň üçin bütün Türkmen raýatlaryň adyndan ben size haýyş edýän. Şular ýaly Türkmen halkyny gorap saklamak. Sağ olun. Bolýan onu gadyrly ýyleşler, hormatly adamlar, şunun bilen bir Murat Gurbanowyň, ýani Demokratik Watan Türkmenistan siyasi hareketinin, halk hareketinin baş tutany hem de geňeşin düýgün tutucularynyň biri hem de agzasy Murat Gurbanowyň inisiativasy bilen Ženewadan gurnulan protest mitingini geçirdik tutarýar. Ýene de efirde duşýançak hoş sağ olun. Ýene-ki çykyşlarda protestlara goşulýançak hoş sağ olun.